11-nji bab. Rebbin ýigreneni galp teredidir. Dogry ölçegden bolsa göwüni hoş bolýandyr. Tekebbirlik gelse masgaraçylyk gelýändir. Akyllarlyk bolsa kiçi göwünliler bilendir. Dogry adamyň dogruçullygy oňa ýol görkezýändir. Dönügün hilegärligi bolsa ony helak edýändir. Gazap gününni mal mülk hayır berýän däldir. Dogruçullyk bolsa ölümden gutarar. Sadyk adamyň dogrulygy onuň ýoluny gönüldir. Yaramazlar bolsa öz yaramazlygy zerarly ýykylar. Dogry adamlary dogruçullygy halat edýär. Haýynlar öz nefsine çolaşýarlar. Yaramaz adam ölse onuň umit niýetem ölýär. Onuň bay bolmak tamasy puja çykýar. Dogry adam muşakkatdan gutulýar. Oňa derek yaramazlar muşakkata uçraýar. İmansyz yakynyny dili bilen helakleýär. Dogruçul bolsa bilim bilen gutulýar. Dogrularyň işi ruwaç alanna şäher begenýär. Yaramazlar ölenni toy davara bolýar. Dogruçullaryň dileginden şäher belende galýar. Yaramazlaryň dilinden ol weýran bolýar. Yakynyny kemsidiýän kim akyllyr. Düşünjeli adamyň agdyndan söz çykmaýar. Gıýbatkeş başganyň syryny paş edýändir. Anamdar gögün sırdaş bolýandyr. Maslahatsyz millet helak bolýandyr. Maslahatçy köp bolan ýerde yeňiş bar. Niýetanşa kepil bolan köp ziýan çeker. Kepil bolmakdan gaçan dinç geder. Malakatly ayal hormat. Zalimler baylyk gadanýandyr. Merhemetli özüni peýda getirýär. Zalim bolsa özüni ziýan edýär. Yaramazyň gadanjy galplykdyr. Dogrulyk ekýän hökman hakyny alar. Yürekden dogruçul insan ýaşaýşy, yamanlygy izleýän ölüme barýar. Gara yürekliler Rebbe nejisdir. Reb sadyk ýollan hoşallyr. Men söz berýän, elbetde yaman jezasyz galmaz. Dogrularyň nesilleri gutular. Salykatlylykdan ýüz öwren görmegi aýalyň ýagdaýy doňuzyň burnuny dykylan altyny syrgaýarlar. Dogrular diňe ýagşylygy arzular. Yaramazlaryň garaşýany gahar gazap. Biri var paýlaýandyr, baýlygy bolsa artýar. Biri var gaty gysyk, diňe mätäşlige gowuşýar. Sahy adamyň bereketi artar. Suw berene suw berler. Gallasyny gizleýäne halk gargaýar. Galla satýanyň başyna bereket ýagýar. Ýagşylyk gözleýän merhemet gadanýar. Yamanlyk gözleýän yamanlyga ýeter. Baýlygyna baýrynýan ýykylar. Dogrular bolsa täze ballak ýaly öser. Hojalygyny betbagatlyk getiren ýel gysymlan ýaly bolar. Akmak akylly adamyň hyzmatgäri bolar. Dogruýynyň miwesi ýaşaýyş daragtydyr. Akyllar adam insanlary gadanýar. Dünýäde dogry adam jezalandyrylsa, yaramaz bilen günäkäriň almaty gör näçe etse bolar.